على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنودا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حزيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن يمينه وعن شماله وعن فوقه ومن تحته وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Didi mabudanyň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga hem. Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musalman byradarlar bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu ellilenji dersi, bir ýüzu ellilenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazweýi Handegiň Gazweýi Ahzab, Ahzab uruşy, Handek uruşynyň ahyry we ihtitamy wakyalary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Kuffary Kureýş we Kuffary Gatfan, Bani Gatfan, 10 müň nefer bilen gelip Medine-i Munawwerany Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlary muhasere etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabeý kiramlar bilen 3000 nefer sahabeý kiramlar bilen duşmanyň alynda handak gazyp bularyň mukabylynda mukawemet etdiler. Mukabele etdiler. Dinden, Islamdan, Kurandan difa etdiler. We öz ganlaryny, janlaryny. zindeliklerini gurban etdiler. Bilahira muhasyranyň özi şiddet tapdy we tul tartdy. Muhasyra binabar ihtilafy rawaýat 15 gün, 24 gün, 27 güneçe muhasyra tul tartdy, uzyn boldy. Ýagny 27 günläp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlaryny Kuffary Kureýş we kawmy Beni Gatfan bular muhasyra etdiler. Bilahyra birnäçe gün köp gaty uruş boldy. Bir gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem namazygar namazlary sahaba-i kiramlar bilen kaza boldy şul uruşda. Namazygar namaz köp muhim namazdy. Köp muhim namaz Allah tebarek we taala Kur'an-ı Şerifde aýtýar. Sizler bäş wagt namazyň hemmesini hem berpa ediň, kaim ediň, dürüstläp okyň. Hususan we salatil wusta we ortaky namazy. Şam bile huftan, akşam gelýär, ertir bilen peýşin, bul gündize tarap bolýar. Şul ikisiniň ortasyndaky namaz, namazy asr. Namazy asyra hususan pugta duruň, mähkem duruň diýýär. Amma mutaassifana mutaassifana bizleriň akseren we umuman dehkan byraderlerimiz namazygeri kaza etýärler. Şol jähetden dehkançylyklarda bereket bolmaýar. Muny wazyh biliň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sarahatan hadysy mübarekde aýtýar. Kaýsy bir adamdan Men fatahul asru fekeennema wutira ahluhu we maluhu Her bir musalmandan, her bir bendeden namazyger namazy fawt bolsa, terk bolsa, kaza bolsa, Goýaýyn ki onuň maly, döwleti, awlady, sermaýasy hemmeden elinden giden şekilli, hemmesi tabahu berbat bolan şekilli onuň üstüne nuksan gelýär diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň bu awazy bilen. Onda her kim iki mutawajjy boluň. Her kim iki namazyger namazy terk edip dehkançylyk etýärler, Namazyger kaza etýärler, olar göwnüne gelmesin ki, men haýyr taparyn, bereket taparyn, ammarym dolar, saçagym dolar diýip, hergiz göwnüne gelmesin. Onuň hergiz-hergiz garny nana doýmaýar. Onuň familinde bereket bolmaýar. Nan keýik ol tazy bolup çapalap ýörmeli her kim iki namazyger kaza etse. Allah nejat bersin hemmelerimize amin diýiň bawazy bilen. We her kimi ki Belentgunyň tawassuty bilen, Warasanlyň tawassuty bilen meniň awazymy eşitýärler, her ýerde diňleýärler, dakyk mutawajjih bolsunlar. Namazygar namaz ki kaza boldumy, namazygar ki terk boldumy, seniň ne malyňda bereket, seniň ne dehkançylygyňda bereket, seniň ne dükanyňda bereket, seniň ne ähli-awladyňda hiç kaýsynda haýru bereket bolmaýar. Näme üçin Pygamberimiz sarahatan aýtdylar, Fekeennema wutira ahluhu we maluhu. Şol jihetden dakyk bolmaly bul barada. Garaň, gazwaýy Handekde iztirary halatdy, hassas halatdy, muşkil halatdy, Kafyrlaryň hüjümi köp gatydy. Handegiň gapdalyna gelip jana ýarak musulmanlaryň üstüne ok ýakdyryp otyrdy. Şo pillesinde paýgumberlerimiz we sahabaýy kiramlar mukawemet etdiler. Bularyň hemlesini, hüjümini def etdiler. Ta Şama çenlin uruş etdiler. Allahu Ekber diýiň bu awazy belent. Belent awazyny aýdyp Allahu Ekber diýip. Ýagny bular şu namazgeriň wagtynda gaty hüjüm edip geldiler, handegi ýaryp, handegiň üstünden böküp, handegi gömüp ötüp musulmanlary şu gün istisal edeli. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabeý kiramlar bilen gaty mukawemet etdiler. Bular handekden ötüp bilmedi. Bil-ahira. Gün batandan soň bular pes yza gaýtdy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakyna beddua etdi. Allahtanyň lanaty bolsun ol zalym, haýyn, bedbagt diniň, Kuranyň, imanyň, islamyň duşmanlaryna ki, ah bizleriň namazygerimizi kaza etdirdi diýdi Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Bizleriň namazygerimizi kaza etdirdi bu zalymlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şunça afsus etdiler ki, sahaba-i kiramlar aglaşdylar namazygeriň kaza bolanyna. Ol bir mejbur halatda kaza bolanty. Ok jaýanak ýagyp durty. Mukabele jaryty. Şol halatda namazyger kaza bolsa hem pygamberlerimiz şunça afsus etýärler ki, duşmanyň hakyna beddua etýärler ki, pygamberimiziň dişi döwlen pillem beddua etmedi. Pygamberlerimiziň keluşlary gana dolan pille beddua etmedi. Pygamberlerimiziň bedeni parça-parça zahmy bolan pillen duşmanyň hakyna beddua etmedi. Amma namaz eger kaza eden pillesinde, namaz eger kaza bolmasyna duşman sebep bolsa pygamberlerimiz hakyna beddua etdi. Allahu ekber diýiň awaz. Şunça pygamberlerimiz namazy asyrga mahkem durýardylar. Hususan, umuman bäş wagt namazyň hemmesine. Bazı rowaýatlarda gelýär. Muhtalyf günlerde bir gün namazyger kaza boldy. Ýene bir gün üç wagt namaz musalsal kaza boldy. We ýene bir rowaýatda gelýär ki, bäş wagt namazy daň atandan ta gijäniň ýaryna çenli uruşdy duşmanlarynyň özi. Ki bäş wagt namazy okyra wagt bermediler. Pygamberlerimiziň gijäniň ýarymynda duşmanyň mukawematynda Duşmanyň hylafynda difa edip, olary hemlelerini red edenden soň bäş wagt namazy serbe-ser kaza getirdiler we duşmanyň hakyna beddua etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ol wagtda beddua etdiler ki, bäş wagt namazy duşman kaza etdirdi. Namazygeri duşman kaza etdirdi. Şol jihetden dakyk mutawajjih bolmaly. Bäş wagt namazyň özi jandan görä, gandan görä, maldan görä, ähli-awlatdan görä, tamamy zindelikden görä musulmana afzal eken subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, "Wa ju'ilat kurratu aýni fi salat." Meniň gözümiň ýahlygy bäş wagt namazda diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberlerimiz hiç waj kafirlere, duşmanlara beddua etmapdi. Her noway öz üstüne muşkulat gelen pillasynda, amma namazy ki kaza etdirdimi, namazyň kazasyna ki sebep boldumy, Pygamberlerimiz olaryň hakyna lanet aýtdy. Şol jihetden mutawajjih boluň. Her bir dehkançylygy ki sizleri namazygerden alyp galýar. Oňa Pygamberimiz lanet aýdan. Her bir karubary ki sizleri bäş wagt namazdan alyp galýar. Pygamberimiz oňa lanet aýdan. Her bir sermaýe ki bäş wagt namazdan Allanyň ybadatyndan bendäni alyp galýar. Pygamberimiz oňa lanet aýdan. Pygamberimiziň lanet aýdan zady hiç birle haýr we bereketli bolmaýar, hiç bile ýarysmaýar, hiç bilen pişraft we taraky etmeýär dakyk mutawajjih boluň. Şol jihetden iş diýip, karobar diýip, dehkançylyk diýip, bir tawam galdy, bir keşim galdy, bäş dakgalyk işim galdy, şuny halas edip goýaýyn diýip ýene namazyger elden beramaň. Fekaennema wutira ahluhu we maluhu. Ten köýüp gitsin, galyp gitsin, Harap bolup gitsin, amma namazyger kaza bolmasyn ki dünýäň berbat, ahyratyň berbat, awladyň berbat, zindigiň berbat, tamamy sermaýa döwletiň berbat Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem aýdan. Şol jihetden mutawajjih bolmaly. Ýa dükana, ýa mala, mal hal bejerilýän wagt bolýar namazyger. Ýa ot-mot alýan wagt bolýar namazyger. Ol zatlara masruf-u meşgul bolup, eger namazygerden galasak, namazygerden galmaklyga sebep bolan zada pygamberlerimiz beddua edipdirler. Şol jähetden ol dehkançylyk bedduaga uçran, namazygerden galyp dehkançylyk edilse we ol mal halyky namazygerden galyp bejerilse, ol bedduaýy pygamberge uçran, şol jähetden onda kamýaplyk hergiz-hergiz bolmaýar. Allah nejat bersin, amin diýiň bu awazy bilen. Ha. Bil-ahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem üç gün serbe-ser kafirler gaty hüjüm etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi namaz okyra wagt bermediler bu zalymlar kafirler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bil-ahyra bularyň hakyna beddua etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we bularyň hakyna nefrin etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Allahumma munzilel kitab. we mujris sahab we hazimil ahzab ahzimhum wansurna aleýhim Hudaýa bul zalymlaryň hemlesi roz-ba-ruz şedid bolup barýar. Bizleriň janymyzdan, malymyzdan ötüp bizleriň ybadat-u namazlarymyza bularyň zarary degip barýar. Hudaýa özüň bulary halak etginiň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakyna nefrin we beddua etdiler. Sahabaýy kiramlar amin diýdiler. Allah tebarek we taala bularyň üstüne iki ketde-ketde azap iberdi dakyk mutawajjy boluň. Birisi azaby rawany Jengi fikrini Allah tebarek we taala bularyň üstüne musallat etdi. We birisi Allah tebarek we taalanyň bir ketdeken leşgeri Hazret Jibril salatu vesselam 70 müň perişde bilen bularyň üstüne hüjüm edip, bularyň ýüreklerine lerze u raşe u howf u rob taşlady. We ýene bir leşgeri Perwerdigar ki tufany azim te ketdeken şemalyň özi, tufanyň özi bularyň üstüne Bir gije musallat boldy dakyk mutawajjy boluň. Kablin huzurlaryňyzda beýan etdik ki, bir nefer kabile Beni Gatfandan musulman bolup, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi. We onuň adyna Nuaým diýerdi. We ol Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge gelip aýtdy ki, ýa Resulallah, Men musulman boldum. Nuaým ibn Mes'ud Eşja'i Gatfany razyýallahu taala anhu. Ol Pygamber sallallahu aleýhi we selleme aýtdy ki, Ýa Resulallah men musulman boldum. Allah Taala maňa iman nesip etdi. Siziň halatyňyza we siziň ashablaryňyzyň halatyna meniň ýüregime Allah rahym taşlady. Şol jähetden maňa siz bir wezipe berseňiz, men özüm ýeke Elimden başga hiç icraat gelmeýär, lekin şunçalyk iş edip biljek ki, şol kowmy ýahud bilen şol kowmy kuffaryň ortasynda bir tafrika taşlap bilsek, ikisi birek-birinden juda bolsa, soň bularyň kuwwaty şikeste tebdil bolýar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Nuaým, fe innel harba hidatun, urşuň özi hile we tedbirden iş alynýan zat, şol jihetden saňa ijaza, narakam hile we tedbir etseň diýdi. Nuaým ibn Mes'ud razyýallahu taala anhu bular ýeke özi gijäniň içinde hereket etdiler. Kabile-i Benu Kureýza bardy Medinäniň aşak aýak tarapyndady. Dakyk mutawajjy boluň. Kabile-i Benu Kureýza bardy. Baryp olaryň galasynyň derwezesini tak-taklatdy. Içerde paýradarlar sorady ki, kim sen? Bular aýtdy ki, men Nuaým ibn Mes'ud, Kab ibn Asad serdaryňyzyň dosty, rafyky bolýaryn. Bular hem bir ketdeken serdardy kowmunda. Kab ibn Esede habar berdi ki, Nuaým ibn Mes'ud gelipdir, kabile-i Gatfanyň serdary Moýsefide. Kab ibn Esedik aýtdy ki, işigi açyň, bahaýr gelipdir. Ol biziň dostumyz, rafykymyz bolýar. Hazreti Nuaým ibn Mes'ud radiyallahu ta'ala anhu bardy, Kab ibn Esede duşdy. Munuň baranyny eşidip başga Moýsefitler, serdarlar hemmesi Kab ibn Eşrefiň mehman diwalyna, Kab ibn Esediň Mehman diwalyna jem boldy. Bilahyra mundan weziýet sorady. Nuaým ibn Mes'ud aýtdy ki, Sizler gadymdan bäri meniň dostluk we rafakatymdan özleriňize habaryňyz bar diýdi. Ki owaldan ahyra ortamyzda taallukat bar, dostluk bar, irtibat bar, muny hemmeleriňiz bilýärsiňiz. Kab ibn Aşraf aýtdy ki, Beli, Sen owaldan ahyra bizlere gamhar u hamkar. Owaldan ahyra ortamyzda rafakat u dostluk bar. Nuaým ibn Mes'ud aýtdy ki, eger meniň şu dostluk u rafakatymy bilýän bolsaňyz, sizler men bir wakyýaty aýtsam diýdi. Muhammet we onuň ýaranlary bilen ahd-u peýman edipdiňiz. Indi bu gün uzakdan gelen kafyrlara, ol uzakdan gelen biziň kowumlara, ol uzakdan gelen kowmy Kureýşe sizler arka edip, sizler ahd-u peýmanyňyzy döwüp otyrsyňyz. Şul işiňiz meniň nazarýama bekülli galat diýdi. Kâb ibn Esed aýtdy ki, näme üçin? Hemmämiz muttahid bolduk. Hemmämiz milleti wahida. Bul Hemmämiziň deste-jem'i duşmanymyz. Muňa bizler şikest bersek, bizleriň hemmämiz piruz bolarys. Nuaým ibn Mesud aýtdy ki, Seniň bul gepiňde nawakys bar diýdi. Dakyk mutawajjy boluň. Nuaým ibn Mesud aýtdy ki, Häli bilýärsiňizmi sizler şolar sizlerge 100% fisat wefadarlyk etjegini. Muhammet bu hala çenli sizlere wefadarlyk edip gelip otyr. Amma olar uzakdan gelen adam. Eger musulmanlara şikest berasa-ha, onda ýene hem bu sizleriň betnamlygyňyzy ki musulmanlarga halif bolup, hem ahad bolup, bulara kömekleşmedi, hemkarlyk etmedi diýip, we eger şikest ýan suratynda olar gaçyp gitjek adam, olaryň ahli awlatlary meýdanda, eger kafirler şikest ýasa, Ziri şikenjede galjak, halak boljak, ähli-owlatlaryňyz esir boljak, sizleriň özleriňiz diýdi. Sizler muňa pikirleneňiz ýokmy diýdi. Men özüm olaryň halatlaryny, wezýetlerini görüp gaýtdym diýdi. Takryban 27 günden bäri ketde-ketde pahlawanlary, daýaw-daýaw şujaatmentlary hüjüm etýärler, wapas şikes diýip yza gitýärler. Olaryň imkany ýok iki kamyýap bolsa, olar bu günem bolsa şikes diýmeli, erte bolsa hem sizleri Muhammet bilen meýdanda taşlap gider, jezaňyzy görersiňiz diýdi. Bular bul meşweresine bir-birine garaşdylar, danige meýran galdy, onda näme ederis diýdi. Näme meşwere berýärsiň bizlere? Nuaým ibn Mesud aýtdy ki, dakyk mutawajjy bolan köp bir hakimana andazda, danyşmandana andazda bularynyň özi işliýärler. Aýtdy ki, şolar gaçmaz ýanak, sizlerge wakan wefadarlygyny görkezer ýanak, şolarga aýdyň ki, öz has neferlerinden bir jemaat nefer sizlere zamanat bersin diýdi. Getiriň-de şu galaňyzda goýuň. Moýsefitlerinden, edermenlerinden, gerekli neperlerinden bir jemaat neper sizlere zamanat bersin. Her wagtyky olar şikest diýip gaçan pillasynda, şul zamanaty neperler sizleriň ýanyňyzda, sizler zinde bolsaňyz zinde, murda bolsaňyz murda, şikest diýseňiz şikest, kamyýap bolsa kamyýap. Eger zamanata neper bermese olaryň gepine yşanmaň, sizleri taşlap gaçýar diýdi. Allahu Ekber diýiň, Ka'b ibn Asad aýtdy ki, wakyany 100% pisat makul gürrüň aýtdyň diýdi, makul gürrüň aýtdyň. Etibar ýok meýdandan gelen adama diýdi. Üstüne pişar gelen pile, zor gelen pile, bizler taşlap gaçyp gitse, derbeder halak boljak bizler diýdi. Wakyany makul gürrüň aýtdyň bizler ertir bilen habar ederis ki bizlere bir jemaat neferine öz intihap eden neferlerimizden list berjek. Şo neferlerden bizlere getirip zamanat bermese, bizleriň kalamyzda goýmasa, bizler indi bulardan hemkarlyk etmeris diýip, bul gije meşwere etdiler. Nuaým ibn Mes'udyň özi ijaz alyp, bularyň özi gaýtdy. We geldi Uýeýne ibn Hasan Fazzari we Haris ibn Awf öz sipahsalarlarynyň ýanyna, leşgerleriniň komandany jeň, weziri difasynyň ýanyna geldi. We hemçine Abu Sufýan munuň ýanyna bardy. We aýtdy ki, Şul kowmy ýahud kabileý Benu Kuraýza etimat ýok diýdi. Şul bizleri aldandyr diýdi. Bular dakyk mutawajjy boluň. Men eşitýärin ki, bizleriň bir has-has neferlerimizi tutup, Muhammediň we onuň ashaplarynyň eline teslim etjekmişin diýdi. Yşanmasaňyz ertir wezýeti görersiňiz. Men eşitdim, habardar boldum diýdi. Wagty ki şul habardan aga bolsaňyz soň biliň ki kabile Banu Kurayza sizlere gaddarlyk eden, ol sizlere wefadarlyk we hemkarlyk etmiýär. Yşanmasaňyz sizler ertir maglumat alyp görüň diýdi. Bular aýtdylar ki, oho, Ibn Ubay ibn Salul munafyk, Kab ibn Asad, Yahudi Banu Kurayza, Huyay ibn Ahtab, Serdari Yahudi Banu Nezir, bular bizlere hemkarlyk etmese bizler nädip bu ýerde piş gideris diýdi. Ertir bolsun, bizler habar alyp göreris diýdiler. Ertisi şemmi gün mutawajjy boluň, şemmi gün. Şemmi gün namaýanda iberdi. Kuffary Kuraýyş we Kuffary Beni Gatfan namaýanda iberdi kowmy Beni Kureýzanyň ýanyna, Ka'b ibn Esed serdarynyň ýanyna. We aýtdy ki, şu gün sizler wagt bilen aýak tarapdan hüjüm ediň, bizlerem ýokary tarapdan hüjüm ederis. Şu gün musulmanlar orta gabap alaly. Indi bizlere eden wadaňyza wepa ediň. Sizler bizleri nireden alyp geldiňiz? Bizlerge wada berdiňiz hemkarlyk etjek, difagerlik etjek, wepadarlyk etjek diýip. Şu gün ahyry hemlamiz bar musulmanlaryň üstüne. Sizler amada boluň-da balaklaryňyzy çyzgap, musalla bolup, sizler o tarapdan hüjüm ediň, bizler bu tarapdan musulmanlar orta gabap alaly, sizler handegiň aňyrsynda sizler, bizleriň alymyzda ketde handek bar, sizler aňyrdan gelip hüjüm etseňiz, Sizler-de masrup bolsa, bizlerem handegi gömüp aňry ötmäne mowky bolar diýdi. Wagtyky bul habar kowmy Benu Kuraýza ýetdi. Kab ibn Asad kuffary Kuraýşyň, kuffary Beni Gatfanyň namaýandalaryna aýtdy ki, Bu gün şenbi gün, bizler şenbi gün mukabyl edip bilmeýäris diýdi. Näme üçin ki ata-babalarymyzam şenbi gün nafarmanlyk edip, Şenbi gün magsyýet-u günä edip, bularyň özi Hudanyň kahru gazabyna giriftar bolup, maýmyn boldular, doňuz boldular we olarynyň özi masyh boldular, halak boldular. Bizler hem ýene şu ashabu sabtlar ýana halak bolmaly. Bizler bu gün sizlere bakyşyp bilmeýäris, bu günki hüjüm-u hemläňize bizler hemkarlyk edip bilmeýäris diýdi. We yzyndan ýene namaýyndalar aýtdy ki, ýene bir gep bar sizlere diýdi. Baryp Abu Sufýana aýdyň. Baryp Uýeýne bin Hasana aýdyň we Haris ibn Awfa baryp aýdyň, Meniň etimadym ýok, biziň kowumymyzyň etimady ýok sizlere. Şikes diýseňiz gaçyp gitjek adam bizleri meýdanda taşlap. Şol jähetden bir jemaat nefer, her kança edermen neferleriňizden biziň kalamyzda getirip zamanat goýmasaňyz, bizler sizlere Hemkar bolup, galadan çykyp bizler uruş edip bilmeýäris diýdi. Bul gepi namaýanlar eşidenden soň, geldiler dänigim gelip kafirleriň serdarlaryna habar berdi ki, mana şö diýip aýtdy, kowmy Beni Kureýza we onuň serdary Ka'b ibn Esed şö diýip aýtdy diýdi. Abu Sufýan, Uýeýne bin Hasan, We Haris ibn Awf we başga serdarlar bir-birine garaşdylar, öten agşam Nuaým ibn Mesud ras aýdan eken. Mana görseň bularyň gaddarlygy, mana görseň bizleriň neperlerimizi tutup berjekligi. Bular bizlere gaddar eken, bizleri aldap otyr eken diýip, bular ortany kat etdi, kabile-i Banu Kureýza bilen ortasynda tafryka taşlandy. Bul tafrykany Kafyryň ortasynda ol şikesti Allah tebarek we taala öz kudraty kamylasy bilen Hazreti Nuaým ibn Mes'udy sebep edip bularyň ortasynda bul şikesti taşlady Allahu ekber diýen bu awazy bilen. Bil-ahyra bul iki kafyr birek-biregine bedbin boldular. Ortany kat etdiler. Soň Kuffary Kureýşiň özi habar iberdi ki, bizler gerekli neferlerimiz sizleriň içiňizden ama ony zamanata goýup bilmiyoruz. Kab ibn Asad aýtdy ki, eger neferiňizi zamanata goýmasaňyz bizlerem sizleriň sizlere hemkarlyk edip difa edip bilmiyoruz. Baryň nirä barsaňyz şoňa baryň diýdi. Allahu ekber diýen bu awazy. Halas boldy ortasy ikisiniň. Bir ahyra Allah tebarek we taala Hazreti Jibrail Emin aleyhissalatu vesselamy iberdi. Rowaýatlarda gelýär, 70 müň nefer bilen Hazreti Jibrail Emin aleyhissalam geldiler we bularyň kellelerinde selleleri bardy. Alakalar iki kiftiniň ortasyndan goýberilandy. We geldiler dänigem Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge salam aýtdylar, bada salam aýtdylar ki, kafirleriň ýüreklerine robu, howfu We olaryň ýüreklerine lerze taşlamana bizler geldik diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Allah Tagala tarapdan betewri kömek, nusrat, fatih ge bizler geldik we sizlerge hemkarlyk etmäne geldik bigam boluň, bularyň özi şu gijede şikest diýmeli diýdi Subhanallah diýen bu awazy bilen. Bil ahyra şenbi gün ötüp, ýekşenbe gije gije geldi. Üçlenji Allah Tagalaň ketdeken nusraty Bu tarapdan günem batdy, kybla tarapdan bir ketdeken tufan geldi. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Şu rakam bir gaty şamal geldi. Rowaýatlarda gelýär ki, bularyň gazanlaryny bişip oturan gazanlaryny çepberip çäge agdaryp urdy diýip Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Bularyň haýmalarynyň gazyklaryny goparyp, sütünlerini goparyp, haýmalaryna süýräp atyryp gitdi. Her on nefer, on bäş nefer çapalaşyp baryp, haýmasynyň gazygyny mäkäm tutup dursular, başga edip bilýän işi ýokdy diýer. Ýekşenbe gije, ýigrimi üçlenji Zülkada aýynda, bäşlenji hijride, sene bäşlenji hijride. Bu gün agşam bularyň üstüne bir ketleken Allah Taala tarapdan musybat geldi. Bu tufanyň özi ta daň atynça, bu gaty şemalyň özi daň atynça jary boldy. Ne tabagyny goýdy, ne çeýnegini goýdy, ne zarpyny goýdy. Hatda bularyň düýeleri bu tufandan ýaňa gaçyp, Bularyň maly-mowaşylary, haýmalary, hemme zatlar tüý-tüferek bolup galdy. Bularyň ne iýerine zat galdy, ne içerine zat galdy. Hemmesi topra bulanyp, çägä bulanyp we hemmesi ýere gapylyp, tamamy has-subutlary halak bolup, bil-ahyra gijäniň ýarymynda bular meşwera durdular. Indi bizler bu ýerde durup bilmeýäris. Akyp nişinlik edip tizräk gaçamasak bolmaýar diýip. Bir hiller meşwera garaman, her kim baş-başa jan-jana bolup birazraklar gaçmana başlady kabileýi Gatfanyň neperleri. Baryp ol bu zatlaryny serişde berip jemläp düýelerini tutup gelip, goş parsalaryny daňmana başlady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Huzeýfe bin Ýeman radiyallahu taala anhu bir nowjawan sahabaty bular ýanynda şo pille mowjutdy. Muňa aýtdylar ki sen meň ýakynragyma gel. Geldiler. Aýtdy ki sen şu gün agşam barmaly. Gijäniň ýarymy bolanty. Sen bargynyň danigim. Hatda olar aýtdy ki men uklap ýatyrdym, meni ukymdan oýatdyryp geldi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We aýtdylar ki, Sen baryp, kafyrlaryň hallaryndan bir habar alyp gelmeli. Aýa olaryň içinde näme gepler bar? Olar gaçjak bolýarmy ýa bolan ýokmy? Weziýetler närakam sen bir habar alyp gelip ber diýdi diýen. Hazreti Huzeýfe bin Ýeman razyýallahu taalaň özleri rowaýat etýärler, Howa gaty sowukdy diýer, şamalty diýer. Meýdanda durup bolan ýokdy diýer. Şol üşäp ýatyrsam, endamym lerzä gelip durdy sowukdan ýaňa diýer. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şö diýenden soň, men aýtdym diýer, Ýa Resulallah, howadam gaty sowuk we duşmanyň tedady hem kän, weziýet harap, men ýeke barsam, Närakam bolarka diýdim. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, sen bigam bol, inneke len tu'sara, seniň özüň hergiz tutulmaýarsyň kafyryň eline, sen nakam bolmaýarsyň, sen ýeke git diýdi diýýär. We soň yzyndan meniň hakyma dua etdi diýýär. Allahumma ihfazhu min beýni ýedeýhi, Hudaýa sen Huzeýfany sag tarapyndan, al tarapyndan, yz tarapyndan, sag tarapyndan, çep tarapyndan, ýokarsyndan, aşagyndan, Alty tarapyndan muny hifazat etginiň diýip diýýär, Subhanallah diýen bu awazy bilen. Hazreti Huzeýfe bin Ýeman razyýallahu taala aýtýar, Pygamberimiz dua etdiler. Meniň endamyň lerzesi galdy, endamyma bir yssy dahyl boldy. Ganlarym germaýyşa geldi diýýär. Bedenime kuwwat hasyl boldy. Meniň özüm öz gylyjymy, meniň ok-ýaýymy, naýzamy alyp musallah boldum dänigim gijäniň ýarymynda şul tufanu, şul şamalda, şul gaty sowukda meniň özüm ýekeje hereket etdim kafyrlaryň içine diýýär. Allahu Ekber diýen bu awazy bilen. Wagtymyz purra boldy aziz kowumlar. Inşaallahul aziz galan wakany huzurlaryňyzda aýanda mejlisde we munuň yzy Banu Kureýzanyň Banu Kureýzanyň mukabylasyna edilen gazwanyň özi hem, bul hem şul wakanyň yzyndan musalsel gelýär. Allah tebarek we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul görkezen fidakarlygy, bul dine, Kurana iman üçin döken gany, eden hydamat-u zahamatlary, sahaba-i kiramlaryň bul fidakarlyklaryndan sabak alyp, hemmelerimiz Dinimize, Kuranymyza, mesjid-u medresämize elimiz pugta bolup, bizler ta ahyry katra-i hun sahabalar şekilli din-u Kuran-u imanymyzdan, mesjid-u medresämizden, namaz-u rozamyzdan, ulema-u tulabamyzdan difa edip, şujaatmendana we gaýratmendana, izzetmendana, abrumendana zindelik edip, dünýä we ahyretde kamýap bolmaklygy hemmämize Allah Taala nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim. We tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya.